Salam el hormatly adamlar. Garaşsyz baky bitirip ýurdumyzdaky täzelikler kimem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaralywçylarynyň belen serkerde başçy Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň giňişleri meclisine geçirdi. Onu Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň WDP gurumçylyk meselelerine garaly şeýlede degişli dödümlerde şoýlaň şoýany ýerine ýetirilen işleň netijeleri garaşsyz watanymyzda howpsuzlyk we asudalyk öpüşün etmek, harp hemem hukuk goraýjy edaralaryň işini mundan bilegim kemleşdirmek boýunça öňde durýan möhüm WDP'ler aralyp maslahatlaşyldy. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň mejlisine gatnaşyjylar, hormatly serkerdeler. Şoň biz Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň WDP gurumçylyk meseleleri bilen bagly giňişleýän mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň düzümini hem de harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýol başçylaryny tasdiklar. Yurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna şu ýylyň 3 aýyna alınıp barlan işleriň netijelerini sereder. Şeýlem garaşsyz döwletimizde howpsuzlygy we asudalygy öpçün etmäge, harby we hukuk goraýjy edaralarynyň işini mundan beýlekem kämilleşdirmäge deýişli soraklaryň bir näçesini we käbir beýleki soraklar aral maslahatlaşar. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň täze düzümi düzülýänçe onun düzümüne girýän harby we hukuk goraýjy edaralarynyň odolky ýol başçylary öz WDP borçlaryny ýerine ýetirji bolup durýarlar. Şoňa görä de biz bu mejlise harby we hukuk goraýjy edaralarynyň öz WDP borçlaryny ýerine ýetirýän ýol başçylaryny, şeýlem serkerdeleri çağırdyk. Häzir biz harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýol başçylaryny WDP beller. Men ilki bilen goranmak ministrini WDP bellemekden başlajak. Köp ýyllaryň dowamyna gulluk edip oňyn tejribe gazananlygyny gözüňe tutup men begen Gunnogdeýewi goranmak ministri WDP'sine bellemek barada karara geldim. Gunnogdeýew ünmere geçinde mundan beýlek bu WDP'de nähil işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Hormatly belen serkat başymyz. Şuň meni uly jogapkärlik WDP bellemek bilen anam üçin köp sag bolun. Hormatly belen serkat başymyz. Men hem öz gezegimde siziň uly anamyzy ödemek, şeýle hem ýaraly güýçleriň öňünde durýan WDP'ler bir kemse ýerine ýetirmek üçin giýjem günni dedim. Halal zähmet çekmäni ediz ýurdumyzyň goragyna hoşgärdir. Hormatly belen serkat başymyz size watanymyza, mehriban halkymyza ak ýürekden wepaly gulluk etjekdigimize andan mana ruhsat edin. Garaşsyz baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen serket başçysyna gulluk edýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda baş prokuror, ýokary kadiýetiň başlygy, içeri işler ministri we adalet ministri Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň razylygy bilen WDP bellenýär. Şoň görä de men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň razylygy bilen Batyr Attaýewi Türkmenistanyň baş prokurory WDP'sine belleýän. Attaýew ünmere geçinde siz hem geljekde bu WDP'de nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriň belen serkerde başçysy, hormatly belen serkerde başymyz. Siz maňa ýene jogapkärlik WDP'niň anlaňyz. Bildirenim üçin sag bolun. Türkmenistanyň kanunlaryň, Türkmenistanyň prezidentiniň namalaryny takip we birmeňdeş berji aýdylyşyny prokuror gözegçiliniň hasy güýçlendirip jana aýaman işlejekdiň onandyrmagy ruhsat edin. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Garaşy baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriň belen serkerde başçysyna gulluk edýär. Hocaniyadov siz içeri işler edaralarına yol vasıl eden döwrüňizde
bir näçe kemçiliklere yol berdiňiz. Jemgyýetçilik tertip düzgünni, yol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmek işlerine, şeýleýän polisiýanyň ýerli wekilleriniň işine talaba laýyk gödökçilik etmediňiz. Netijede bolsa ilatyň arasynda jemgyýetçilik tertip düzgünniň gowşamagyna yol berilýär. Köçelerde sürücüler tarapyndan yol hereketiniň kadalary bozulýar. İçeri işler edaralarynyň işgärleriniň tertip düzgünni talap etmeň ýerine özleriniň ters görelli bolýan ýagdaýlar hem duş gelýär. Bundan başga da ministrlige sany ulgam ornaşdyrmak işleri hayal alınıp barylýar. Häzirki zaman tehnologiýalardyr sany ulgamyň giň mümkinçilikleriniň bardygyna garamazdan ministrligiň öňünde durýan özipeleri ýerine ýetirmekde olarda netijeli peýdalanmaýar. Şoň üçin hem Hoca Niýazow size işden döwrüňizde wezipe borçlaryňyzy talaba laýyk ýerine ýetirmän işte goýuran kemçilikleriniz üçin bir käýinç hem yglan edildi. Bir näçegede duýdurşlar berildi. Şoň görä men öwezurdy Hoca Niýazowy Türkmenistanyň içeri işler ministriniň wezipesini ýerine ýetirmekden boşadýan. Hoca Niýazow gidiberin. Häzir men yol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça İçeri işler ministrliginiň polisiýanyň yol gödökçüligi gulluklarının alyp barýan işlerine geçirilen seljermi işlerinin netijesi barada hasabat bermek üçin Türkmenistanyň baş prokurory Attaýewa söz berýän. Baş prokuror Attaýew İçeri işler ministrliginiň polisiýanyň yol gödökçüligi gullugynyň alyp barýan işlerine geçirilen seljermi işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Yurdumuzda yol uluk hereketiniň sazlaşy oruna döwlet derejesinde alada edilýänine garamazdan käbir sözleriň yol hereketiniň düzgünlerini güdük bolýan halatlary ýüze çykarýar. Bellenşýäli yol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilişi bilen tanışmak üçin 2022-nji ýylyň 2-nji aprelinde Aşgabat şäheriniň Quliýew, Andalip köçelerini we Gurban Sultan Eje şaý ýoluny degişli seljerme işler geçirildi. Onuň dowamyna käbir sözler tarapyndan yol hereketiniň kadalaryny bozup, sagatda 60 kilometr tezlikde sürmäge ruhsat edilen ýerlerde has ýokary tezlik bilen sürüp, bu düzgüniň güdük bolan ýagdaýlary ýüze çykarly. Onuň netijesinde BO 8241 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Uran Muhammedow, BE 6046 AG döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Nur Ýagdyýew, BI 6017 AG döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Durduliýew, BL 8327 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Ak Mehmedow, DF 8751 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Tuşşyýew, AN 4631 AG döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Garagulow, BT 2132 AG döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Çaliýew, BV 2380 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Annoradow, BH 5365 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Muhammed Berdiýew, 9739 AGG döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Döwranow, BR 6823 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Çerkezow, 4853 AGD döwlet belgili awtomobiliň sürüjisi Rejebow, AL 2458 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Avdiýew, BD 7638 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Amanow, BS 8562 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Uran Muhammedow, BE 5167 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Maşaripow, 7096 AGE döwlet belgili awtologyň sürüjisi Han Nurduýew, AR 1472 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Dangatarov, BV 3046 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Quliýew, AC 5241 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Ataýew, BA 5145 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Atapoladow, DB 8016 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Durduýew, BP 3219 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Çaryýew, AR 3266 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Urazlyýew, BE 3587 AG döwlet belgili awtologyň sürüjisi Annamradow, 8462 AGH döwlet belgili awtologyň sürüjisi Oradow. Şeýlikde şu adaglaryň sürüjüler yol hereketiniň kadalaryny gödök bozup, awtology ýokary tezlik bilen sürüp,
yol hereketine gatnaşylara päýtgelçilik we howp töredipdirler. Men Mekan Aşir Hajuranov 1979-njy ýyly Balkan welaýatyna dowuldum. Aşgabat şäheriniň Köbetdağ etrafynda ýaşaýan men 2022-nji ýylyň 2 aprelinde Toyota Hilux isimli awtomobilda Aşgabat şäheriniň Gurban Sultan Ejek köçesiniň uğru bilen 100 km/saat tezlik bilen sürüp keskitlenen tezligi ýokary dolandyryp ýol hereketini kadalaryny talaplarını gödüp bozdum. Men eden güne işimi dolu boyun alýarym ve pişman edip ökünýärm. Nikide şeýle hereketler gaýtarylmajaklaryny söz berýär. Men Mudar Muhammedow Çalmuradow 1982-nji ýyl Aşgabat şäherinde doguldum. Aşgabat şäheriniň biz meýne etrawynyň her gala ýaşaýys toplumyna ýaşaýan. Men Lexus RX 330 kısımlı avtology Aşgabat şäheriniň Gurban Sultan Ejek köçesiniň uğru bilen 130 km/saat tezlik bilen sürüp keskitlenen tezlik ýokary dolandyryp ýol hereketiniň kadalarynyň talaplaryny gödök bozdum. Men eden günäli işimi dolu boyun alýarym we pişman edip ökünýärm. İllikile şeýle işler gaýtalamajaklygymyna söz berýär. Men ağa Guwançmaz Gurban Ýeliýew 1988-nji ýyl Aşgabat şäherinde doguldum. Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrafynda ýaşaýan. Men 2022-nji ýylyň 2 aprelinde Toyota bolan kysymly awtologymda Aşgabat şäheriniň Garlykulyp köçesiniň uğru bilen 180 km/saat tezlik bilen sürüp keskitlenen tezlikden ýokary dolandyryp ýol hereketiniň kadalaryny talaplaryny gödük bozdum. Men eden günäli işimi dolu boyun alýarym we pişman edip ökünýärm. Indi şeýle hereketler gaýtalamajaklygyna söz berýär. Men Atywadyn Ökörüş Atywadiw 1996-njy ýyl Ahal welaýatynyň Bäherden etrafynda doguldum. Ahal welaýatynyň Bäherden şäherçesine ýaşaýan. Men Toyota Corolla kysymly awtology Aşgabat şäheriniň Gurban Sultan Ejek köçesiniň uğru bilen 120 km/saat tezlik bilen sürüp keskitlenen tezlikden ýokary dolandyryp ýol hereketiniň kadalarynyň talaplaryny gödük bozdum. Men eden günäli işimi dol boyun alýarym we pişman edip ökünýärm. Ennekide şeýle hereketleri gaýtarylmajaklygyma söz berýär. Ben Annegelli Mehmet Kuliyev 1982-nji ýyl Aşgabat şäherinde doguldum. Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrafynda ýaşaýan. Men 2022-nji ýylyň 2 aprelinde Toyota Camry kysymly awtology Aşgabat şäheriniň Bitarap Türkmenistan şaýarynyň uğru bilen 100 km/saat tezlik bilen sürüp keskitlenen tezlikden ýokary dolandyryp ýol hereketiniň kadalarynyň talaplaryny gödük bozdum. Men eden günäli işimi dol boyun alýarym we pişman edip ökünýärm. Innekide şeýle hereketler gaýtarylmajaklygyma söz berýär. Men Bayraq Nurmurad Ananýazowyç 1988-nji ýyl Aşgabat şäherinde doguldum. Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrafynyň ýaşaýan. Men 2022-nji ýylyň 2 aprelinde saat 11 töwerek Mercedes-Benz kysymly awtology Aşgabat şäheriniň Gurban Sultan Ejek köçesiniň uğru bilen 100 km tezlik bilen sürüp keskitlenen tezlikden ýokary dolandyryp ýol hereketiniň kadalaryny talaplaryny gödük bozdum. Men eden günäli işimi dolu boyun alýarym we pişman edip ökünýärm.
Indi şeýle hereketleri gaýtalamatjagyma söz berýär. Baş prokuror Attaýew geljekde de prokuratura idaralary tarapyndan degişli feljerme işlerinin geçirilip, ýüňde goýulan wezipeleriň ýerine getiriljekdigini anandyrdy. Men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň razylygy bilen Muhammed Kadyrowy İçeri işler ministri wezipesine belläp, onu Lewap welaýatynyň polisiýa müdürliginiň müdiri wezipesinden boşadýan. Kadyrow münbere geçinde täze wezipede nähil işlejekdigini barada aýdyp berin. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başly. Siziň şu gün maňa ananan ören jogapkärlik wezipeňizde, watanymyzda, halkymyzda hormatly belen terkerde başymyz. Size ak ýürekden ýejämi günnüýet edip wepaly gulluk etjekdigimi anandyrmaga ruhsat bermeňizde sizden uly hormat bilen haýyş edýärin. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başlygyna ulluk edýärin. Häzir men polisiýanyň podpolkowniki Aýmurat Berdiýewa Lewap welaýatynyň polisiýa müdürliginiň müdiri wezipesine bellemek hakyndaky karary hem bol çekjek. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başlygyna ulluk edýärin. Türkmenistanyň ýokary kaziýetiniň başlygy Usman Epesow. Biziň ýurdumyzda kaziýet häkimiýetiň bir şahasy bolup durýar. Şoňa görä de sizi wezipeden boşatmadyk. Şoň üçin hem siz öz wezipe borçlaryňyzy ýerine ýetirmegi dowam ediberin. Men Milli Howpsuzlyk ministri wezipesine Gurbanmurat Annaýewy belleýän. Annaýew münbere geçinde bu wezipede geljekde nähil işlejekdigini barada aýdyp berin. Hormatly beren serkerde başlaýmaz. Siz maňa ören jogapkär wezipeni anýaňyz. Bu wezipede ýurdumyzyň milli howpsuzlygyny üstün etme ugrunda siziň öňüňizde beren kasamyza wepaly bolup ak ýürekden halal gulluk etjekdigimi anandyrmaga ruhsat bermeňiz üçin hormat goýmak bilen haýyş edýärin. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlygyna gulluk edýär. Men ýaly Nuriýewi döwlet serket gullugynyň başlygy wezipesine belleýän. Nuriýew münbere geçinde bu wezipede mundan beýlek nähil işlejekdigini barada aýdyp berin. Hormatly belen serkerde başlaýmyz. Siz şu gün maňa uly önam bildirip wezipe berdiňiz. Men bu uly önamyzy ödemekli üçin Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň ýakly şahsy düzüm bilen bilelikde siziň buýruklaryňyzy we tawşyryklaryňyzy ak ýürekden ýerine ýetirjekdigimizi we döwlet serketiniň asudalygy saklamakly üçin ýakly ukyp başarnygymyzy, bilimimizi gaýgyrman, giýjämizi günnüýde edip işlejekdigimizi anandyrmaga ruhsat bermeňizi şuňur hormat toýmak bilen haýyş etýär. Siziň saglygyňyz ýa hormat bilen serkerde başlaýmaz. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlygyna gulluk edýär. Men Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň razylygy bilen Adalet ministri wezipesine Meret Taganowy belleýän. Taganow münbere geçinde bu wezipede geljekde nähil işlejekdigini barada aýdyp berin. Hormatly belen terkerde başlaýmaz. Siz şu gün meni jogapkärlik wezipe berdiňiz. Bildiren anamyz üçin tawgasyny aýtmaga ruhsat bermeňizi haýyş edýärin. Maňa bildiren anamyzy ödemek üçin Adalet ministriniň işgärlerinden agdy birlikde siziň tawşyryklaryňyzy şeýle-de döwletimiziň işiniň hukuk bünýadyny mundan beýlekde kämleşdirmek ugrunda ähli uzur gaýratyny gaýgyrman ak ýürekden zähmet çekjekdigim barda siz anandyrmaga ruhsat ediň. Hormatly belen terkerde başlaýmaz. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başlygyna gulluk edýär. Men maksat Hudaý Kuliýewi
Döwlet Gümrük Gullugynyň başlygy wezipesine belleýän. Hudaý Kuliýew münbere geçinde bu wezipede siz hem mundan beýlek nähil işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaraglyslygyň bilen serkerdaşdy. Hormatly bilen serkerdaşymyz, siz maňa şuun ulana bildirip jogap berýär belleýäňiz. Bildiren namyz üçin köp sag bolun. Hormatly bilen serkerdaşymyz, siz maňa bildiren namyzy ödemek üçin Türkmenistan Döwlet Gümrük Gullugynyň öňünde goýan jogap berýär plan ýerine ýetirmek üçin jana ýaman işlejekdigimi? Garaşsyz bakwy tarap watanymyza, mähkwan halkymyza, hormatly bilen serkerdaşymyz size ak yürekden halal kulluk etjekdim bardak beren kasamyza ýepal boljakdymy inandyrma ruhsat bermeňiz sizden haýyş etýärim. Hormatly bilen serkerdaşym, siziň janyňyz sag, ömrüňiz ok bolsun. Saglygyňyz hormat bilen serkerdaşym. Garaşsyz bakwy tarap watanymyza, mähkwan halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaragly güýçleriň bilen serkerdaşyna kulluk etýärim. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy wezipesine men Nazar Atagaraýewy belleýän. Atagaraýew siz hem münbere geçinde bu wezipede geljekde nähili işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaragly güýçleriň bilen serkerdaşy, hormatly bilen serkerdaşymyz, siz maňa şuun ýokary jogap berýär wezipeniňiz. Siziň maňa bilen anamagy üçin Jannaýma rahmet çekjekdigmi? Türkmenistan döwlet migrasiýasynyň şahsy bilen birlikde ýurdumyzyň migrasiýa wagtynda döwlet ýadyny kudurmysy geçirmekde garaşsyz bakwy tarap watanymyza, mähkwan halkymyza, hormatly bilen serkerdaşym, siz ak ýürekden parguly çekdigmi? Inanyrma ruhyň, hormatly bilen serkerdaşymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz ok bolsun. Siziň saglygyňyz hormatly bilen serkerdaşym. Garaşsyz bakwy tarap watanymyza, mähkwan halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaragly güýçleriň bilen serkerdaşyna kulluk edýärim. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, hormatly serkerdeler. Biziň garaşsyz hemişelik bitarap döwletimiz jemgyýetde durnuklylygy we alalaşygy pugtalandyrmaga, dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostlukly hem de özara bähwitli gatnaşyklary ösdürmäge gönüktirilen siýasat alyp barýar. Biz şu maksatlara esaslanyp kabul edilen goranyş häsiýetli harby doktrinamyzyň talaplaryna laýyklykda harby we hukuk goraýjy edaralarymyzyň düzümini iýdigderli kämilleşdirýär. Ýurdumyzyň goranmak ukybyny hassa berkidýär. Watan gorakçylarynyň we olaryň maşgala agzalarynyň ýaşaýyş durmuş, gulluk we iş şertlerini iýdigderli gowlandyrmak boýunça hem uly işleri durmuşa geçirýär. Harby hukuk goraýjy edaralar döwletimizde milli, harby we jemgyýetçilik howpsuzlygynyň örenmek wezipelerini ýerine ýetirýärler. Bu edaralar raýat jemgyýetiniň durnukly ösmegini üpçün etmek, ýurdumyzy mundan beýlekde gulledip ösürmek boýunça kabul eden maksatnamalarymyzy netijeli durmuşa geçirmekde zerur şertleri döredýärler. Şoňa görä de ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýol başçylary ruhu ahlak taýdan iň ýokary talaplara laýyk gelmelidirler. Olar watanyň we halkyň öňünde kabul eden kasamyna wepaly bolup, watanymyza ak ýürekden gulluk etmelidirler. Şeýlem ruhu bilen watan söýüji we öz işine ussat bolmalydyrlar. Harby huner babatda türkmeniň asylly däpleriniň talaplaryny ödemelidirler. Bu edaralaryň ýol başçylary harby gullukçy, hukuk goraýjy edaralarynyň işgär diýen ada münasip bolup, mertebesini hemişe belentde saklap, uly ad awray gazanmalydyrlar. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, men şuň sizi wezipeleriňizde tasdikladym. Eziz watanymyza, mähruwan halkymyza ak ýürekden halal gulluk edip eýelýän wezipeňizde awray bilen işlemegi siziň ähliňize tüýs ýürekden arzu edýän.
Sonra yurdumuzun yaraglı güçlerinin bilen serkerde baştı. Harbi ve hukuk korucu idareler tarafından şu yılın 3 ayında alınıp baran işlerin neticeleri baradaki hatavatlar dinledi. İlki bilen devlet başlarımız yurdumuzun Goranmak Ministri Günnogdu Yova söz verdi. Goranmak Ministri 2022 yılın 3 ayında yolbaşı ediyen düzümlerini yerine getirilen işlerin neticeleri barada hatavat verdi. Şunda yurdumuzun Goran şukuyumunun berkedilmegine, harbi gullukçuların hüner derecesinin ve sevişçin tayyarlarının yokarlanmagına, oların gulluk ve durmuş şertlerinin iyilikderlik uğrandırılmagına mühüm ehmet berliye. Sonra baş prokuror Attayev yolbaşı ediyen düzümlerini şu yılın başından beri yerine getirilen işlerin neticeleri, adımların konstitusiyon hukuklarının goruguna duruyan ve milli kanunçuluğun anık yerine getirilişine gödöwçülük alıp barayan prokuratura idarelerinin işgallerinin hüner derecesini yokarlandırmak maksadı bilen durmuşa geçirilen toplumlayın çeyreler barada hatavat berdi. Sonra İçeri İşler Ministri Kadirov İçeri İşler Ministerliğinin düzümlerini şu yılın yanvar-mart ayları aralığında yerine getirilen işlerin neticeleri, hıdugtanına jemgilçik tertibini saklamak ve düzgün bolmaların yurdumuzun yollarını, yol uluk hadiselerinin öňüni almak ve yanın howpsuzlygyny üpsün etmek boýunça amala aşylayan işler barada hatabat berdi. Sonra ýokary kadiýetiň başlygy Usan Epesew şu yılın 3 ayında milli kadiýet ulgamynyň işini kämilleşdirmek, kanunçylygy hereket edýän halkara hukuk kadralaryny alayk getirmek, işgallerin hüner derecesini yokarlandırmak, çeýlegem kadlaryň işine we olaryň kabul edýän çözgütlerini bir gödöwçüge amala aşyrmak boýunça görülen şeýerler barada hatabat berdi. Sonra Milli Howpsuzlyk Ministri Annayev 2022 ýylyň yanvar-mart aýlary aralygynda ministrlik tarapyndan yerine getirilen işleriň neticeleri, döwletimiziň milli bäkfetlerini goramak boýunça durmuşa geçirilen iýdigderlik we maksatnamalaryň şeýerler, Türkmenistanyň durmuş ykdysadyň ösüniň maksatnamalaryny netijeli amala aşyrmagyň mühim şerti bolan durnukly hemde amatly jemgilçik ýagdaýyny saklamak oruna durmuşa geçirilen toplumlaryň şeýerler barada hatabat berdi. Döwlet serget gullugynyň başlygy Nuriýew ýylyň başyndan bäri mukaddis şäherleri ygtybarly goramak, serget galalaryny awadanlaşdyrmak, sergetçileriň netijeli gullugy, amatly ýaşaýyş üçin zerur şertler düretmek, dostluk we hoşniýetli goňşuluk serget hökümine ikrar edilen yurdumyzyň döwlet sergetine asudalygy üpsün etmek oruna alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Sonra Adalet Ministri Taganow şu ýylyň 3 aýynda alınıp balan işleriň neticeleri, täze kanunçylyk namalarynyň tasdimlaryny taýýarlamak boýunça alınıp balan işler barada hatabat berdi. Şunda kanun çykarjylygyň oňyn tejribesi işiň peýdalanlýa. Şol buýatyň özüne ilata ýokary derejeli hukuk hyzmatlary, raýatlaryň jemgyçlik kabul edilişigini guramagyň çäklerini, hukuk geňeşmeleri ýola goýulýar. Sonra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew ýolbaşy edýän düzümlerini şu ýylyň 3 aýynda geçirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Şunda gümrük terminallarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň döwre baplaşdyrylmagyna, oňa häzirki zamanyň ýüňdebarys tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagyna we ýurdumyzyň çäginden geçen ýükleri bir gödöwçüge amala aşyrýan ýokary hünerli işgalleriň taýýarlanmagyna mühim ähmiýet berilýär. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Atagaraýew ýylyň başyndan bäri geçirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Aýratynda halkara hyzmatdaşyny ösürmek boýunça durmuşa geçirilen döwlet ýadatynyň ýetasy urlarynyň çäklerini, gullugyň has netijeli işini üpsün etmek boýunça anyk çäreleriň amala aşyrylýany bellenildi. Sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow harby we hukuk goraýjy idareleler tarapyndan şu ýylyň geçen 3 aýynda yerine getirilen işleriň jemleri, şonuň ýaly gödöwçüge edýän düzümleriniň işini kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylan işleriň jemleri barada hatabat berdi. Mundan başga da vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary çağırış boýunça harby gulluk geçen harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlarynyň we harby idaralarynyň harby gullukdan boşatmak hemde Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gulluga nowatdaky çağırış hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany laýyklykda şu ýylyň aprel-iýun aýlary aralygynda ýurdumyzyň konstitusiýasyna we Türkmenistanyň harby borç we harby gulluk hakynda kanunyna we degişi buýruga laýyklykda alınıp balan işler barada hatabat berdi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabatlary dinläp şeýle diýdi. Amanow, siz ýurdumyzda raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramakda, döwletiň howpsuzlygyny we goranmak ukybyny pugtalandyrmakda, hukuk tertibini üpsün etmekde, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralary bilen bilelikde uly işleri durmuşa geçirdiňiz. Men watanymyzyň hem de halkymyzyň öňüne bitiren hyzmatlaryňyz üçin size minnetdarlyk bildirýän. Dünýä bileşigi tarapyndan ikrar edilen we gollanan Türkmenistanyň kemişelik bir taraplyk hukuk ýagdaýyna esaslanyp
kabul edilen goran siyasetli harbi doktrinamyza laýyklykda harbi we hukuk goraýjy edaralaryň işini hassa kämilleşdirmek maksady bilen men Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň düzüminiň guramaçylyk meselesine hem seyretmegi makul hasaplayan. Men Ministrler Kabinetiniň başlygynyň howpsuzlyk, harbi we hukuk meseleleri boýunça orunmasarynyň wezipesini yapmak barada netije geldim. Şoňa görä men Amanowy başga işe geçmek sebäpli Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipesinden boşadýan. Köp sağ olun, hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaraşlarynyň belen terke başdy. Sizin hemde Mehriban arkadaşymyzyň döwlet başçylygyna maňa köp ýyllar dowamyny ýokary jogap berdi, dürli döwlet wezipelerini ananlygy. Hemde maňa işlemek üçin ähli şertleri we mümkinçilikleri döredip berdiňiz. Mehriban arkadaşymyz bize ähli orlarda nusgalyk mektep bolup, tutan ýerde hemde ihlasy rahmet çekmek öğretdi. Hormat bilen terkede başymy. Geljekde hem toplan ähli tejribem hemde okuýup başarnymy gaýarman giýjäm günü edip işejekdiňmi? Garaşy baky tarafatynda, Mehriban halkymda, hormat bilen terkede ahiretden wepaly kulluk etjekdiňmi? Inanyrma öwret bermegi sizden haýy edýärin. Hormatly bilen terkede başymy. Siziň janyňyz sag, bilen başyňyz aman bolsun. Ýyl ýurtdaky döwlet ähmet alyp barýan beýik işleriniz hemişe rywajlyk bersin. Siziň saglygyňyz ýan hormat bilen terkede başymy. Çok sağ olun. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary, hormatly serkerdeler. Men bir näçe wagtdan beri awray bilen gulluk edip gelýändigini, şeýlem toplan tejribesini gödegine tutup, Boranmak ministri Gunnogdyýew Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipesine bellemek barada karara geldim. Şunuň bilen baglykda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň täze düzümini tasdiklamak barada permana hemde kiber howpsuzlyk boýunça döwlet toparynyň düzümini tasdiklamak baradaky karara hem gol çekjek. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerda başly degişli resmi namlara gol çekmek bilen harby we hukuk goraýjylaryň öňüne durýan wezipeleri kefitledi. We ilki bilen Goranlyk ministri Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Gunnogdyýew ýyzlanıp, goran şäheriyetli harby doktrinamyza laýyklykda ýurdumyzyň ýaraglyk güýçlerini mundan meýlekde döwre baplashdyrmaga, harby bölümlerde harby düzgün nizam puhturanyma gönükdirilen işleri dowam etmegiň zerurdygyna ünsjekdi. Şol wagtyň özünde ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň ähli harby tehnikalarynın döwre bap, awat hemde işçiň ýagdaýda saklanmagy üpjün edilmeliler. Harby gullukçylaryň ýaşaýyş durmuş hemde gulluk şertlerini gollandyrmak üçin döwre bap harby şäherçiler we harby bölümleri gurmak hemde awatlamak işlerine aýratyn ähmet berilmeliler. Goşunlarda 2020-nji ýylda gödegine tutulan ähli okuw tapaklaryny, taktik türgenleşikleri, meýdan we deňiz tälimlerini hemde beýlik şäherleri ýokary derejede geçirmek möhüm wezipe hökümine kefitlenildi. Döwlet başçylary soňra baş prokuror Attaýew ýyzlanıp, ýurdumyzyň raýatlarynyň hukuklaryny hemde adatlyklaryny goramak, idara kärhanlygyň we guramalaryň, şeýle hem öýrençi kojulyk we täzirçilik işine gatnaşýanlaryň hukuklaryny goramak maksady bilen kanunlaryň we hukuknamalarynyň takyk berja edilişine prokuror gödekçiligini iýdigderli amala aşyrmak taşyrdy. Ähli idaralarda döwlet emlägini aýagyl saklamak boýunça düzgünleriň berja edilişine möhüm ähmet berilmeliler. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerda başly, prokuratura idaralarynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmegiň zerurdygy barada aýdyp, kanunçylyk namalarynyň ýerine getirişine iýdigderli prokuror gödekçiligini amala aşyrmagyň möhümdigine ünsjekdi. Hormatly prezidentimiz soňra Içeri işler ministri Hydyrow ýyzlanıp, ýurdumyzda raýatlaryň hukuklaryny, adatlyklaryny hemde kanuny bähfitlerini goramak, kanunçylyk hemde hukuk tertibini üpjün etmek, jemgyçilik tertibini we howpsuzlygy goramak işlerini ýokary derejede ýerine getirmegi taşyrdy. Ýol hereketiniň howpsuzlygyny hemde ýanyň howpsuzlygyny üpjün etmek işlerini dünýäniň öňde barjy tejribelerini ornaşdyrmak bilen hemişe bir gödekçilik edilmeliler diýip ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerda başly belledi. Hormatly prezidentimiz öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen Içeri işler ministrliginiň ähli düzümleýin bölümleriniň fazyçyly işiniň üpjün edilmeligini aýtdy. Döwlet başçylarymyz içeri işler idaralaryna işin häzirki zaman usullaryny we görnüşlerini ornaşdyrmagyň wajypdygyny bellep, bu babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra döwlet başçylarymyz ýokary kadiýetiň başlygy Ussany Pesowa adil kadiýetligi amala aşyrmak bilen raýatlaryň hukuklaryny hemde adatlyklaryny, döwlet we jemgyçilik bähfitlerini kanunlara laýyklykda goramagy ýokary derejede alyp barmagy taşyrdy. Türkmenistanyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleriň wajypdygyna möhüm ähmet berilmeliler.
Şeýlekem raýatlaryň ardalaryny we şikayetlerine aýratyn ünsülenser edip, olaryň öz wagtyna we kanun çözüp tapylmalylar. Hormat prezidentimiz Qadis gomynyň işiniň esasy ogurlar barada aýdyp, onuň netijeli häsiýetde eýe bolmagynyň hukuk, demokratik döwlet hökümine gara edilen ýurdumyzyň ösüşine ähmiýetlidigini bellädi. Şunun bilen baglykda Qadis öňümçigini mundan meýlekde kämilleşdirmek we burda täsir ýörelgeleri öwrenmek zerur hasaplanýar. Sonra döwlet başçylygymyz Milli Howpsuzlyk ministri Anna Aýawa ýüzlenip, döwletimiziň öz ygtyýarlygyny, konstitusiýon gurulşyny, çäk bütünligini gorap taklamak, ykdysady, almy teňki we goranlyk kuwatyny berkitmek boýunça milli howpsuzlyk idaralarynyň öňünde durýan wezipeleriň doly ýerine getirilmegini taşyrdy. Şunun bilen birlikde seljerş işlerini geçirmek, düzüm bölümleriniň işine häzirki zaman usullaryny we sany ulgamy ornaşdyrmak wajyp wezipeleriň hataryny görkezildi. Sonra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet serket gullugynyň başlygy Nuri Ýewa ýüzlenip, döwlet serketini ygtybarly goramaga öpçün etmek, döwlet serket gullugynyň esasy wezipeleriniň biri bolup durýanyny bellädi. Döwlet başçylygymyz watanymyzyň mukaddes çäkleriniň goraglanyny degişli derejede öpçün etmek maksady bilen inženerçilik tehnik destgalaryň gurulşyny dowam etmek, serket çäklerini gödäwçiligi güýçlendirmek boýunça anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz Adalet ministri Taganow ýüzlenip, Türkmenistanyň Milli Geňeşi we Ministrler Kabineti tarapyndan taýýarlanýan gadarlaşdyrjy hukuk namalarynyň tassamalarynyň işlenip taýýarlanmagyna gatnaşmak, olara degişlikde teklipler we hukuk netijename bermek boýunça anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň gadarlaşdyrjy hukuk namalaryny döwlet tarapyndan hataba almak we ulgamlaşdyrmak işlerini sany ulgamyň bilen hasy kämilleşdirmegi dowam etmegi taşyrdy. Şol bugatyn özünde gadarlaşdyrjy hukuk namalarynyň tassamalaryna belirlenen tertipde netijename bermegiň, Türkmenistanyň halkara şertnamalaryny we araşyklaryna hukuk seljermesini geçirmegiň zerurdygy bellenildi. Döwlet başçylygymyz kanunçylygy düşündirmek işine aýratyn ähmiýet berilmeligini we ilatyň hukuk taýdan habarlylygyny ýoklandyrmagyň guramaçylyk usuliýet taýdan üpçün edilmeligini aýtdy. Sonra hormat prezidentimiz döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Quliýewa ýüzlenip, daşary sewdany we milli ykdysadymizi ösdürmäge ýardam bermek boýunça gümrük idaralarynyň ähli zerur işleri alyp barmalygyny taşyrdy. Ýurdumyzyň ulug logistikasyny we üssaşy ulug geçerçiligini ösdürmek, şeýlekem gümrük sergetiniň üstünden harit dolanşygyny çaltlandyrmak maksady bilen sergetçisi geçýän haritlaryň we ulug serişleriniň çalt geçirilmegini hemde ýokary hili bağlanmagyny üpçün edýän şertler döredilmelidir. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy, gümrük idaralarynyň ýörüti enjamlary, teňk serişleri, sany ulgamy netijeli bolmak arkaly gümrük gödäwçiligini talaby laýyk guramagynyň zerurdygyny bellädi. Bu babatda anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Atagara Aýawa ýüzlenip, oňa döwletimiziň migrasiýa babatda syýasatynyň üstünlikli durumşa geçirilmegini, migrasiýa meselleri boýunça Türkmenistanyň halkara borçnamalarynyň berja edilmegini ýokary derejede üpçün etmegi taşyrdy. Döwlet başçylygymyz degişli milli meýilnamanyň talaplaryna laýyklykda ýurdumyzyň çägine hemişelik ýaşaýan raýatlygy bolmadyk adamlary Türkmenistanyň raýatlygyna kabul etmek boýunça ýerine getirmeli işleriň dowam etmelidigini bellädi. Bu babatda anyk görkezmeler berdi. Sonra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, Goranlyk ministri Günnogdy Ýewa ýüzlenip, Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary hökümini harby we hukuk goraýjylarynyň öňünde goýulan wezipeleriň ýerine getirişine gödäwçilik etmegi taşyrdy. Şunun bilen baglykda döwlet başçylygymyz harby we hukuk goraýjylaryna dünýäniň öňde bar tejribelerini, döwrewap tehnologiýalaryny we sany ulgamy ornaşdyrmak bilen ýurdumyzyň goranlyk kuwatyny ýokarlandyrmak, milli howpsuzlygy, jemgyýetçilik hukuk tertibini, kanunçylygy üpçün etmek boýunça Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdarary bilen birlikde ähli zerur işleri alyp barmagy dowam etmegi taşyrdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýän mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy, mejlis jemledi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdarlary, hormatly serkerdeler, şunuň bilen Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýän mejlisini geçirip oturýar. Men size berk jan saglyk, rowaçlyk, halkymyzyň asuda we bagtyar durmuşda ýaşama uğruna alyp barýan jogapkärlik gullugyňyzy, ul üstünlikleri hem de maşgala wadançylygyny arzu edýär.
Enne bolsa Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Gunnogdoýew hakyny Türkmenistan'ın prezidentinin permany general leytenant Begenç Ataýew Gunnogdoýew Türkmenistan'ın gorunmak ministri wezipetine bellemeli. Ataýew hakyny Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 16-njy bendine laýyklykda karar edýän Ýustisiýanyň 3-nji derejeli döwlet geňeşçisi Batyr Taganyç Ataýew Türkmenistan'ın baş prokurory wezipetine bellemeli. Xaderew hakyny Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 16-njy bendine laýyklykda karar edýän polisiýanyň podpolkowniki Muhammed Allamuradowyç Xaderew Türkmenistan'ın içeri işler ministri wezipetine bellep, ony Lewap welaýatynyň polisiýa müdirliginiň müdir wezipetinden boşatmaly. Anaýew hakyny polkownik Gurban Murat Kakymuradowyç Anaýew Türkmenistan'ın milli howpsuzlyk ministri wezipetine bellemeli. Nuruyev hakyny polkownik ýazgerli Beşimiç Nuruyew Türkmenistan'ın döwlet serket gullugynyň başlygy, serket goşunlarynyň serkerde başly wezipetine bellemeli. Taganyw hakyny Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 16-njy bendine laýyklykda karar edýän Ýustisiýanyň uly geňeşçisi Meret Tagan Gurban Nurdaýew Taganyw Türkmenistan'ın adalet ministri wezipetine bellemeli. Hudaýkuloýew hakyny polkownik Maksat Agymuradowyç Hudaýkuloýew Türkmenistan'ın döwlet gümrük gullugynyň başlygy wezipetine bellemeli. Atagaraýew hakyny polkownik Nazar Muhammed Muradowyç Atagaraýew Türkmenistan'ın döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy wezipetine bellemeli. Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'ın ýaragly işläriniň belen serkerde başly Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'ın ýaragly işläriniň belen serkerde başly Serdar Berdimuhammedowyň karary bilen general polkownik Çarmurat Kakylewич Amanow başga işe geçmek sebäpli Türkmenistan'ın döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary wezipetinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'ın ýaragly işläriniň belen serkerde başly Serdar Berdimuhammedowyň karary bilen gorunmak ministri general leytenant Begenç Ataýew Gunnogdoýew Türkmenistan'ın döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary wezipetine belenildi. Ministrler kabinetinin işini döwrüň talanyna laýyklykda guramak maksady bilen Türkmenistan'ın prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistan'ın ministrler kabinetinin başlygynyň howpsuzlyk, harby hukuk meseleleri boýunça ornwasarynyň wezipesi ýapyldy. Türkmenistan'ın ministrler kabinetinin başlygynyň guruluşy we senagy toplumy boýunça ornwasarynyň garamagyndaky ministrler kabinetinin bölümleriniň düzümi we işgär sany tasdiklanyldy. Şeýlede resminama laýyklykda ministrler kabinetinin başlygynyň guruluşy we senagy toplumy boýunça ornwasaryna adalet ministrligi bilen bilelikde şu karardan gelip çykýan üýtgetmeleri we goşmaçylary Türkmenistan'ın kanunçylygyna girmek baradaky teklip bilen bir ay möhletde taýarlanmagyny we ministrler kabinetine berilmegini öpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Teç Muhammed Yaz Muhammedowyç Teç Muhammedow başga işe geçmek sebäpli Senagat paýdarlar täjirçilik bankynyň müdiriýetiniň başlygy wezipetinden boşatmak hakyna bu bankyň paýdarlarynyň umumy ýygynynyň 2022-nji ýylyň 6-njy aprelinde çykaran birinji karary tasdiklanyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Gadirgilli Müşikow Senagat paýdarlar täjirçilik bankynyň müdiriýetiniň başlygy wezipetine saýlamak hakynda bu bankyň paýdarlarynyň umumy ýygynynyň 2022-nji ýylyň 6-njy aprelinde çykaran ikinji karary tasdiklanyldy. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistan'yň halkyna iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, ediz watandaşlar, sizi adamzadyň belent insanperwerlik ýöreliglerini dawralandyrýan halkara bayramy bütün dünýä saglyk güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna bu ajaýyp halkara bayramçylygynyň şanyna geçiriljek dawralan mehriban watanymyza, sagdyl we bagtyar durmuşymyza, berkarar döwletimizde gazanylýan beýik üstünlükler bolan bu ýysanjymyzy hasam ýokurlandyrjakdygyna berk inanýan. Bütün dünýä saglyk güni dostlyk we parahatçylygyň, sportyň hemem insanperwerligiň belent ýöreliglerini dawralandyrýan, jemgyýetimiziň agdybirligini we jewsligini alamatlandyrýan şanly seni hökmünde milli sinanamamyzda aýratyn orun tutýar. Şonuň üçin bütün dünýä bileleşigi bilen birlikde edi diýarymyzda ýaz pasynyň janyş palawunlaryna bu halkara bayramy ýokary ruhulentlik bilen giňden belenilýär. Bütün dünýä saglyk gününiň şany köpçüliklerin beden terbiýe sport we sagdan durmuş medeni çärelerini geçirmegi, sagdylyň we ruhulentligiň ýurdu hökmünde Türkmenistanyň awraýyny dünýäge ýa
edit halkım. Berkarar döwletimizin durmuş iqtisadi kuvvati, meden ösüşi, halkımızın bagtiyarlığı ve avadançılığı, cemiyetimizin sağdınlığı, nesillerimizin bedeni ve ruhu taydan sağlaşıklı ösüşü bilen berk bağlanışıqlıdır. Şu belent maksattan uğralıp döwlet adam üçündür diyen yürölgämize layıklıkta iqtisadiyetimizin ähli podoklarına, ılım, bilim, sağlık goruş, sport, medeniyet, siyahatçılık ulgumlarına geyin möçörlü özgörtmeleri amal aşırıyaz. Berkarar döwletin täze ýamynyň galkynşy döwrüne köpçülüklen beden terbiyany, olimpik hereketini, sportu ösürmäge aýratyn ähmiýet berýär. Bu gurda milli maksatnamalarymyzy, toplumlaryň özgörtmelerimizi üstünlükli durmuşa geçirýär. Aýratyn beden we ruhu taýdan sagdyn nesilleri terbiýelep ýetişdirmek ýaly halkymyzyň gadymy döwürlerden bäri aýratyn ähmiýet berip gelýän ýörelgilerini münasip dowam etdirýär. Gaýtga döwrüň içinde edi diýarymyzda dünýä ölçeglerine laýyk gelýän iri sport, hemem atçylyk sport toplumlary, stadionlar, sport mektepleri, olimpiya şäherjigi gurulyp, döwrüwap sport düzümleri döredildi. Şuňlan birlikde halkymyzyň avadançylygyny we bagtiyarlygynyň bäkbidine paýtatymyz Aşgabatda vilayet merkezlerine innovatsion tehnologiýalar ornaşdyrylan saglyk goruş merkezleri, ýürütüleşdirilen hassahanalar, şipaxanalar gurulyp, dünýä ölçeglerine laýyk gelýän öňde barjy saglyk goruş ulgamyny döretmekde de uly ösüşleri kazandyk. Halkara Olimpiya Komitetiniň Aziýanyň Olimpiya Geňişiniň agzasy bolan ýurdumyz halkara olimpik hereketiniň ösürilmegine de münasip goşunty goşýar. Türkmenistan sport mümkinçiliklerini parahatçylygyň we dostlugyň bähitlerine gönükdirmek bilen ilkinji nowatda dünýä beleleşigi bilen hyzmatdaşlygy ýygdyrly potolanýar. Ýapyk binalarda we söwüşden otuwynça 5-nji Aziýa oýunlary, Amul Hazar 2018 adly halkara avtorallisi, şeýle-de agyr atletika boýunça dünýä çempionaty, parahatçylyk, dörejilik, ösüş ýoly bilen ynamly öňe barýan döwletimiziň ägirt uly sport mümkinçilikleriniň bardygyny bütün dünýä suwd etdi. Hormatly arkadagymyzyň esaslandyran bütewi, dowamly, hemem strategik döwlet siýasaty esasyna Türkmenistanyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip aglan etmek hakynaky taryhy kararnamasynyň, şeýle-de halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň 15-nji martyna Türkmenistanyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji mejlisinde durnuklu ösüşü kazanmak üçin köpçülüklerin velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulugumlaryna girmek atly kararnamasynyň biragdan kabul edilmegi tutuş halkymyzy ilkinji nowatda bolsa ýaş neslimizi çeksiz begenlerde buýsandyrdy. Elbetde munyň özi garaşsy döwletimiziň ähli ösüşiň, avadançylygyň we rowaşlygyň bäkitlerine amal aşyrýan parahatçylyk söýjülük, betaraplyk, hoşniyetli goňşuçylyk siýasatynyň oňy netijesidir. Mehriban halkym, edid watandaşlar, sizi bütün dünýä saglyk güni bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan, goý bu ajaýyp halkara bayramy, sagdynlygyň we ruhulentligiň ýurdu bolan garaşsyz, hemişelik betarap Türkmenistan watanymyzy şan şöhraty beslesin. Merdany halkymyzyň bagtiyar durmuşyna gaýtalanmajak öwüşkün çaýsyn. Size berkjan saglyk, awadan we bagtiyar durmuş, berkarar watanymyzyň gülläp ösmek ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna bütün dünýä saglyk güni münasibetli köp sany gutlugy hatlary we telegrammalar gelip gowşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri öz gutluglaryny bu halkara bayramynyň sagdyn durmuş ýörelgesini, Türkmen jemgyýetiniň jewsligini, hemem agzy berligini, oň ägirt uly dörejilik kuwatyny alamatlandyrýan aýratyn dawara hökmüni ýurdumyzda giňden belenilýänini taýýarlar. Hatlary iberenler bu ajaýyp bayram bilen döwlet başdanymyzy tüýsürekden utlap, berkjan saglyk, uzak ömür, ata watanymyzyň avadançylygynyň, halkymyzyň rowaşlygynyň bäkidine, äkli başlanýyşlaryna mundan beýlegem üstünlikleri arzu edýärler. Döwlet başdanymyzy Milli Geňişiň halk maslahatynyň başlygy Gurban Uly Berdimuhammedow, hemem Milli Geňişiň mejlisiniň başlygy Mämedow gutlugy hatlaryny ýolladylar. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary Abdurrahmanow, Kılıçev, Mämedow, Meredow, Muhammedow, Urazgeliýew, Purçekow, Toýliýew, şeýle-de Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulugy we Kommunikasiýalar
agentliginin baş direktori Çaqif Qutlu hatlarını iýerdiler. Döwlet başdanymyda Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyn jogapkär işgärleri tüýsürekden gutluglaryny iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şanly waka bilen ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balqyn welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşul welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lebap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Döwlet başdanymyza ýurdumyzyň har hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşlary tüýsürekden gutluglaryny iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýlawlary we salasalçyklary geçirmek boýunça merkezi toporuň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kerdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň başlygy, Dinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Magdum Adynak ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornwasary Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça Haýry Sahabat gaznasynyň ýerine ýetirji direktori, Parahaçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutluglaryny iýerdiler. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Russiya Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin, Russiýanyň Liberal Demokratik partiýasynyň başlygy Vladimir Wolfowicz Zhirinovskiň aradan çykmak zerarlygyny çykatyny ýollady. Ol tanymal siýasatçy we döwlet işgärdi. Özüniň uzak we görnükli siýasy ýoluny Türkmen Russiýa gatnaşyklarynyň ösdürmegine halklarymyzyň köp asyrlyk hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklarynyň we dostlugynyň berkidilmegine münasip goşunt goşdy diýip döwlet başdanymyzy belledi. Hormatly prezidentimiz şu agyr pursatda Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle-de hut öz adyndan merhumyň dogan garnaşlaryna hemem ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berji sözlerini beýan etdi. Şeýle-de Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Russiya Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin, Russiýanyň Liberal Demokratik partiýasynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Vladimir Wolfowicz Zhirinovskiň aradan çykmak zerarlygyny çykatyny ýollady. Vladimir Wolfowicz Türkmenistanyň parasatly we öňden görjü siýasatçy, günnögürşünas hemem tanymal döwlet işgär hökmüne tanalýady we çuňury hormatlanylýady. Ol türkmen halkynyň hakyky dostu bolmak bilen Türkmen Russiýa gatnaşyklarynyň ösdürmegine halklarymyzyň köp asyrlyk hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklarynyň we dostlugynyň berkidilmegine uly goşunt goşdy diýip hormatly arkadagymyz hatyna belledi. Şeýle-de Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy şu agyr pursatda merhumyň dogan garnaşlaryna hemem ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berji sözlerini beýan etdi. Watan habarlary gepleşigimizi dowam edýäs. Bütün dünýä saglyk gününe başlanyp geçirilýän çäreler işçiň häsiýeti betlenýär. Çärelerin her biri ösüşlerimiziň öz boşly beýanyna urilýär. Türkmenistanyň saglyk goraýşy we derman senagaty ministrligine berqarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwründe bütün dünýä saglyk güni münasibetli. Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmekde. Saglyk goraýşy ulgamyna ýetilen sebepler boýunça maslahat geçirildi. Maslahatda Mehriban arkadagymyzyň baştonlugyny, Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça Haýry Sahabat gaznasynyň hasabyndan paýtagtymyzdaky Enäniň we çağanyň saglygyny goraýşy ilmi kliniki merkezine, Lebap welaýat Enäniň we çağanyň saglygyny goraýşy merkezine, Mary welaýat çağlar hasahanasyna dürli kesellerden ejir çekýän howunarlyga mätäç çağlara yerli hunermenlerimiz tarapyndan kirurgiki bejerş amallary üstünlikli ýerine ýetirilmegi hemde bu gorda giňerimli işleň amala aşyrylmagy dowam edýänligi beýan edildi. Gaznan hasabyna howunarlyga mätäç çağlara bir näçe bejergilen amala aşyrylmagy, welaýatlerde etrap hasahanalarynyn çağlar bölümlerine lukmançylyk awtologlarynyň sowgat berilmegi, maddi teňki binýada barha kämilleşdirilmegi ugruna işler netijeli dowam etdirilýänligi bellenildi. Şeýle hem bütün saglyk konsepsiýasynyň çäklerini tebigat goramak we onu gorap saklamak adamlaryň dogry hereketine baglygy, öz gezegine adamlaryň saglygyna täsir edýänligi bellenildi. Ilatyň saglyk ugruna sowgatlygyny ýokarlandyrmak işlerine hormatly prezidentimiziň baştonlugyna biziň ýurdumyzda uly üns berilýändigini ygtarly.
Maslahat öz işini bölümçelerde halkara oku olma merkezine, enanın ve çağının sağlığını uğraş olma klinik merkezine, cemiyetçilik sağlığı imit merkezinde devam etti. Sağdan durmuş yörülgösüne kemali getirmek boyunca çareler milli tagrime urully. Məlum bolşýala halkymyzyň sağlygy we abadançylygy barada alada köpçüliklerin beden terbiýe sağaldaş hereketini höwetlendirmek, ýurdumyzda ýygydarly durmuşa geçirilýän döwlet siýasatiniň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Men Yegor Zaysev, Bütün Dünya Sağlık Goruş Guramasynyň Türkmenistanyň wekili. Her ýyl Bütün Dünya Sağlyk Güni belli bir mowduga bagşlanýar. Bu ýyl 7 aprel Bütün Dünya we Sağlyk mowdugy özünde jemleýär we günüň şygary biziň älemimiz, biziň saglymyz diýilip atlandyrylýar. Türkmenistan Bütün Dünya Sağlyk Gününi her ýyl uly dawra bilen belleýär, dürli sport şäherleri geçirilýär, velosiped ýörüşleri badalga berilýär. Bütün sağlyk diýen düşünje adamlaryň, jandarlaryň we ösümlikleriň saglygyny öz üçin alýar. Sebäbi olaryň arasyndaky sazlaşykly ara baglanşyk adamlaryň saglygyna täsir edýär. Türkmenistan tebigaty gorumaga işen gatnaşan döwletleriň hataryna girmegi bilen durnukly ötüş maksatnamasyna ýetmäge gönükdirilen hereket edýän milli meýilnamalary üstünlikli durmuşa geçirýär. Türkmenistany temmäkiden azat döwleti öwürmek maksatnamasynyň çäklerini döwlet derejesinde giňerilme işlere badalga berildi. Köpçülükden bagy kişilik dawarasy hem däbi urly. Pursatdan peýdalan Türkmenistanyň hormatly prezidentini, şeýle hem gahrman arkadagy ähli türkmen halkyny Birleşen Milletler Guramasynyň düzüm birliklerini Bütün Dünya Sağlyk Güni bilen gutlaýar. Şol ýaly mümkinçilikleri döredip beren Türkmenistanyň hormatly prezidentine işlerine üstünlük arzu edýär. Türkmenistanyň bilim, sport we ýaşlar siýasaty ministrlikleriniň bilelikde guramagyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy, beden terbiýe we sport sagdylygynyň kepilratly Alman Maslahat Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna geçirildi. Beden terbiýe we sport berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne binýat, ruh berentlik, sagdanlyk, parahatçylyk ösüşlerinde badalga. Beden terbiýe we sport belent maksatlary ruhlandyrýan atly bölümlerden ibarat bolan Alman Maslahatyň gün tertibine almy çykyşlaryň 170den gowragy girdildi. Şogun Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşgünü berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, ösüşiň we awadançylygyň ak ýoly bilen atly dawral maslahat geçirildi. Ýurdumyzyň medeniýet tutnuwat usatlarynyň, dörejilik işgärleriniň bagşy sadanalan gatnaşmagyna geçirilen bu maslahatda halkyň arkadagy zamanasy ýylyna medeniýet toplumynyň ähli düzümleriniň öňüne durýan wezipeler, olary üstünlikle ýerine ýetirmeň ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Belin tuwada beklenen aýdym täze çykyşlary bilen utgoşukly geçirilen maslahatda ýurdumyzda ýakyna geçirilen prezident saýlawlarynyň taryhy ähmiýeti, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna mehriban watanymyzda gazanylan ösüşler, şeýle hem ýurdumyzyň halkara giňişligine tutuş adamzadyň bähwidine gönükdirilen oňyn başlangyçlary barada gurrun edildi. Çykyşlarda belenilşi ýaly, häzirki döwürde milli ykdysadyýetimiziň ähli urlaryna bolşy ýaly, ýurdumyzyň milli medeniýetine giň möçerli özgörtmeler durmuşa geçirilge. Şunu halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna, şöhratly pederlerimiziň döredin we dünýä nusgalyk milli gymmatlyklarynyň giňden gwagda edilmegine, şeýle hem ýaşlaryň öz zehinlerini ukyp başarnyklaryny açyp görkezmekde, aýratyn ähmiýeti bolan çärelere möhüm üns berilýär. Paýtagtymyzyň gözel künjegine gerleşýän ajaýyp köşgün sahnasynda edilen çykyşlar, türkmen halkynyň baý däp desurlarynyň, medeni mirasynyň häzirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede saklanmagy, olaň dünýäde giňden gwagda edilmegi uğruna ägir tuly işleň bitirilýändiginiň aýdym beýanyny uruldy. Şunun bilen baglykda muqaddes garaşdyrmada hasam şöhratlandyrmakda, ýaş nesilliň watansöýçilik ruhuny belende götermekde, berkarar döwletimiziň umum adamzat däwletli halkara başlangyçlaryny açyp görkezmekde, medeniýet we sunwat işgärlerini, köpçüliklerin habar beriş terişdelerini, ýurdumyzyň ýazyjy şahyrlaryna möhüm orun egişligini ýytarly. Soňky ýyllarda döwlet başçylygynyň tawşyrygyna laýyklykda dörejilik wekilleriniň iş şertleriniň gowlandyrylmagyna, köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň işine häzirki zamanyň ösen tejribesiniň sanly ulgamy ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi ýurdumyzda beýik işleň bitirilmegine, hormatly prezidentimiziň başlangyjy esasyna elektron neşir önümleriniň hiliniň we görnüşleriniň ýokurlanmagyna, şeýle hem gadanylýan üstünlikliň halkara habarlar agentliklerine beýan edilmegine giň ýol açýar. Mukamlar köşgüne geçirilen dawaral maslahata gatnaşyjylar, dörejilikli işlemek, häzirki zaman ruhuny laýyk gelýän täze eserler döretmek, halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm ähmiýeti bolan döwre we tele we radio gepleşikler taýýarlamak uğruna
Döwlet tarapyndan ähli zerur şertleň döredilgen üçin çuňur hoşalyk sözlerini aýtdylar. Joşgunly aýdym saatlar bilen utgaşykly geçirilen dawraly maslahatyň dowamyna muňa gatnaşyjylar özleri üçin döredilgen ýokary derejeli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi uğruna ähli zerur tagallalaryny etjekdiklerini ananlardylar. Gahrman hem mehriban arkadaşymyz Turwaşdan watany her bir uğurdan üstürmek bilen sporta da ünsünü berenliginem süýerde biz bellemelidir. Tebebi Lukman arkadaşymyz il günüň saglygyna, bagtyar ýaşamagyna ünsünü gönderdi. Şol ýoluň dowam etdirilýänligine, arkadaşly serdarymyzyň üns merkezine taklaýanlygam diýsen ýakynmylydyr bizi begendirýändir mehribanlar. Sadyň ağzynda bakın, bilinler. Uğralsaňyz ellerinize gül geler. Millet diýen beýigi bile beýgeler. Sportda ömür var, onda döwran var. Gahrman arkadaşymyzyň ýaşlary ynam bildirmegine de ulmany var. Ýaşlarda güýç var, gurbat var. Ter sagatlyk var, sagdynlyk var. Ýaşlaryň gahrman arkadaşymyzdaky gudraty eýerip, döwre kywap nesil bolmaklaryny, arkadaş serdarymyza ýardam bermeklerini arzu edýär. Gahrman arkadaşymyzyň watany, agdyber ilimizi, arkadaş serdarymyza inanmagyna da ulmany bardyr. Bu Türkmeniň geljeginiň, ýalkymly ertiriniň bardygyndan habardyr. Bellidir bolja oglan, bellidir mertden dowlan, bizdir bagta towlan, arkadagly serdar bilen. Ogdýorundan aýlanyp, aňdan akyllan saýlanyp, ýaşlar gelýändir saýlanyp, arkadagly serdar bilen. Gahrman arkadagly serdarymyzyň janyň sag bolmagyny alyp barýan belendiýişleriniň hemise ruwaşlyklara betlenmegini arzu edýär. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüniň halkyň arkadagly zamanasy ýylyna ýurdumyzda dürli görüşli wagt nasihat şäherlerini geçirmegi uly ähmiýeti eýedir. Hormatly prezidentimiň il ýurt bähwetli raýatlyň saglygyny nazarlaýan tutumlaryny, belent maksatly işleri, wagt nasihatlary, sagdyn durmuş ýörelgileri, adam hukuklarynyň öpüşine edilmegi bilen bagly şäherlere giň ýerim berilýär. Şeýle çäreler Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň başlangyjy bilen Aşgabat şäheriniň Bizmeýin etrap häkimliginiň guramagyna, Aman Kekilif adynaky bolunçylyk mektebine, paýtagtymyzyň jemaat hojalygy müdirligine geçirildi. Depkin ösýän ykdysady taýdan kuwwatly, her bir adamyň durmuş taýdan goraglygy ýola goýulan döwletimizde adamlaryň halal zähmet çekmegi, ýaşlarymyzyň okumagy, huner edinip, ökdi hunermenler bolup ýetişmegi, münasip din jarmak üçin ähli şertler döredilge. Bular barada görnüňler çäreleň içinden erşargaç bolup geçdi. Maşgala mukaddesligi, milli gymmatlyklar, dep desurlarymyz hereket edýän kada kanunlary berja etmek, kanunylygy we hukuk tertibini üpjün etmek, raýatlyň hukuk bilimlerini artdyrmak, hukuk medeniýetini kemale getirmek, ýol hereketiniň howpsuzlygy, kanun bozulmalaryň öňüni almak, watan söýüjüligi, insanperwerligi, zähmeti söýgüýünü terbiýelemek, döwletimiziň we jemgyýetimiziň gazananlaryny hasan berkitmek, täze derejelere çykarmak, çärelerde esasy üns berilen ugurlaryň biri boldy. Çärelerde köpçüliklerin ekologiýa çäreniň ähmiýeti, adam saglygyna peýdasy, velosiped sportuny ösdürmegiň we wagt etmegiň möhümdigi bellendi. Giňerimdäki maslahatlarda kuwwatly ruhy mazmun jemlendi. Ol belent raýatligi, watançylygy wagt netihat etmekde, ýaşlary terbiýelemekde uly ähmiýeti edir. Çäreleň ýokary ruhlentligi halkymyzyň midemet agdabierligini, bütewýligini alamatlandyrýar. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüne ýaş neslimiziň sagdyny ösmegi, döwrüwap bilim terbiýe almagy, giň göz ýetimli hunermenler bolup ýetişmegi, dünýäniň bilim we ilim ulgamyna şuňur aralaşma uruny giň möçürli işler durmuşa geçirilýär. Ol işleň üstünlikleri beslenýändigini, okuwçylygyň dert bäsleşikleriniň döwlet tapgyra aýdyn görkezdi.
Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň mekdep okuwçylarynyň arasyna okuw dersi boýunça aglan edilen 6 asyryň altyn zehinleri atly bäsişiň şäklerini mekdep okuwçylarynyň okuw dersleri boýunça bäsişikliň döwlet tapgary işçiň häsiýeti beslenýär. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynda zehini ýaşlary ýüze çykarmak, dersler boýunça okuw maksatnamalaryny özleşdirmekde aýratyn ukuyup başarnyklaryny görkezen mekdep okuwçylaryny howaslanyrmak bäsişikliň esasy maksadydyr. Ders bäsişikleri zehini okuwçylary halkara derejesindäki bäsişiklere taýýarlamaklygyň öz bolşy tapgyryna gürülýär. Türkmenistanyň taryhy, türkmen dili we edebiýaty, rus dili, ingliz dili, geografiýa, biologiýa, himiýa, matematika, fizika, informatika boýunça geçirilen bu bäsişiň döwlet tapgyryna 10-njy synplardan 350, 11-nji synplardan 426 okuwçy gatnaşdy we bäsişiň netijeleri jemlenilýär. Hormatly prezidentimiziň ýaş nesle döwrewap bilim terbiýe bermek üçin döredilýän mümkinçilikleri, ýaş nesillerde ýokary ruh bilinçlik döredýär, bilimlerini kämilleşdirmäge güýç kuwat berýär. Hormatly adamlar, eni bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şu gün 6 aprel saat 20-den 7 aprel saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlaryny berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, demir kunatyrdan telesekund 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 9-14 gradus, gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, nurdan telesekund 7-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 13-18 gradus, gündüzüne 27-30 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, demir kunatyrdan telesekund 7-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 13-18 gradus, gündüzüne 27-30 gradus maýly bolar. Leba vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, demir kunatyrdan telesekund 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Daşy vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, demir kunatyrdan telesekund 6-11 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 11-16 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup, nurdan telesekund 8-10 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 16-18 gradus, gündüzüne 26-28 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 7-sine magnit hadisasynyň 1.0 ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar, ýaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtkäp durýanyny nazara alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 9 ötürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtkeme bilen baglaşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek oňsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hopsuz bolan 2 metr araçaga berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip paslyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri beslenýär. Ähli ösüşüniň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.